Amanat zat ygtybarly adamlara berilýär. Şeýle ýagdaýda ygtybarly adamlar näme etmeli? Olar iki zada borçly. Birinjiden, öňki ygtybarlygyny dowam etdirmeli. Ikinjiden, amanat zadyň zaýalanmagynyň öňüni almaly. Eýsem, köpçülige ynanylan amanat zatlar näme? Şeýle amanatlaryň maddy hem ruhy jogapkärçiligi şo jemagatyň boýnuna düşýär. Olar ýa-ha şol amanady başlaryna täç edip beýgelerler. Ýa-da amanady harap edip batga batarlar. Adamlara ilkinji ynanylan amanat oň öz meni bolmaly. Şo men bolsa ähli çäkleri kesgitleýji bolýar. O nähili kesgitleýji? Ynsan men-menligi gödeklikdir, azgynlyklardan doly. Men-menlik edýän adam özüni çäksiz güýçli we gudratly hasap eder. Akylly adam örän ejiz bolan men-menligini ölçeg abzalyna öwrer. Gudraty çäksiziň ýanyna özüniň hiç zatdygyny ölçäp görer. Şonda öz men-menliginiň hiç zatdygyna göz ýetirenligi üçin Hak Tagala ýeke-täk ölçeg birligi bolar. Hak Tagala öz ölçeg birligi hasap edinenler tutuş ömrüni Hak ýoluna laýyk ýaşarlar. Eýse özleri üçin zyýanly bolup görnen ýagdaýlarda olar bu ýoly niçiksi dowam ederler? Haky ölçeg edinenleň nazary Allanyň razylygy bolar. Allaň razy bolan zadynda-da ne zyýan bolar, ne-de zyýan çeken. Kaka, ertirligiň taýyn saçakda. Bolýa onda, sag bol, kaka. Alla ýalkasyn gyzym, sag bol. Oglum, ýuwaş, aýagyňy agyrdaýma, Bolýaly balam. eje, meňem indi beýleki çagalar ýaly ylgasym gelýär-ä. Bolýaly eje. Ylgarsyň oglum, ylgarsyň. Biraz gowulaşaňsoň senem ylgarsyň. Sag bol eje. Sag bol oglum. Ertiriňiz haýyr Äşegül daýza. Ertiriň haýyrly Kagan. Berekella, anha Kaganam geldi. Düşüň indi yzyma. Bolmasa okuwa gijä galýas. Hany boluň çaltrak, boluň. Ertiriň haýyr Kadyr aga. Ertiriň haýyr Ahmet. Şobada bir awtobus bermediler-aý, Kadyr aga. Ýa awtobus bersinler ýa-da mekdep gursunlar. Her gün irden çagalar gaty kösenýär-ä. Merjen okuw gutaransoň çagalary okuwa kim äkider? Seň aýdýanyň dogry. Ýöne sen näme bu gün işe gideňokmy? Gijeki tapgyra gitjek, Kadyr aga. Bu kimkä? Salowmaleýkim. Waleýkim Bu şol dükany satyn alan adam öýdýän. Eger algylaryny soraýsa, işimiz gaýdar. Ertiriň haýyr, aklawjy hanym. Ertiriň haýyr. Aklawjy bolmak üçin bäş synag, tejribe synaglaram bar. Synagyň netijesi belli boldumy? Şu gün ýa ertir belli bolar. Ýeri bolýa-da. Wagtyň barmy? Bar. Saňa ikimiz üçinem möhüm bir zat aýdasym gelýär. Eýgilikmi özi? Oň nähili boljagy saňa bagly. O nähili? Bärik gel. Äşegül, çaý demlediňmi? Häzir gaýnar. Ertiriňiz haýyr, goňşular! Seňkem. Nejat agaň dükanyny satyn alan şu ýoknasy şumy? Hawa, şo. Bergileriňizi berer ýaly puluňyz barmy? Ol agşam gapyňyza kakar. Aý, görüberýäs-dä, gerek bolsa özi bilen gürleşäýeris. Söwdagär adam bir gepe gulak asar öýdýäňmi? Senem gaty sada bolýaň-aý, Ahmet. Goňşular, meň adym Salyh Demir. Men obaň täze dükançysy. Hasaplary barlamda Nejat agaň bir giden algysy bar eken. Seňkä eýýäm başlady. Alyp-ýolup barýana meňzeýär-dä, deýýus. Şo bergiler siziň Nejat aga bolan bergileňiz. Oň maňa dahyly ýok. Eger isleseňiz bergileňizi oň özüne beriň ýa-da garyp-gasara, mätäçlere berip bilersiňiz. Men ynha täze depder açjak. Maňa siziň bergiňiz ýok. Halal bolsun saňa. Beýle ir begenmäň. Hiç kim ýöne ýere ýagşylyk etmez. Muň bir emmasy bardyr. Goňşular, geliň çaý içeliň. Ine şeýle. Maňa durmuşa çykarmyň Merjen. Meň pikirimçe mundan beýläk garaşyp ýörmegiň hajaty ýok. Men, Akyn, näme diýjegimem bilemok. Bu zatlar synaglara bagly. Eger synaglardan geçsem, daşary ýurtda bir ýyl okamaga mümkinçilik döremegi ahmal. Daşary ýurda bile-de gidip bileris. Näme üçin bile gitmeli däl? Maňa gitmek onsuzam kyn bolar. Sebäbi basym işläp başlamagymam mümkin. Bilemok, belki şu ýerde galmagymam mümkin. Sen näme etseňem men bar zada kaýyl. Bolýa diýseň bor. Bilemok-da. Kakam bilen gürleşmegi ýüregime düwdüm. Seret, eger isleseň ikimiz bir hukuk edarasyny açaly, hiç wagt puldan kösençlik çekmeris. Islän zadymyzy edip bileris. Meň seni ýitiresim gelenok. Hemişe ýanymda bolmagyňy, ömür boýy bile bolmagymyzy isleýän. Men seni söýýän, Merjen. Akyn, kakam bilen gürleşmeli bolaryn. O razy bolmasa. Elbetde. Menem kakam bilen gürleşjek. Kakaň maňa razy bolarmyka? Näme üçin bolmasyn? Bu näme diýdiň bolýa? Siz gaty baý Akyn. Biz bolsak ýönekeýje jaýda ýaşaýas. Kakam işläp bilenok. Menem okuwam zordan okadym. Kinolarda biz başga-başga dünýäleň adamlary diýmeýälermi? Bu hakykatdanam şeýle. Men-ä muny alada edemok. Kakaň näme? Diňe sen bolýa diýseň besdir. Diňe sen bolýa diý. Kakamyň seň kakaňdan hiç hili tapawudy ýok. Olam çagasynyň bagtly bolmagyny isleýär. Men bolsa diňe seň bilen durmuş gurup bagtly bolup bilerin. Kakam muňa düşüner. Dogrymy aýtsam Salyh inim menä gaty gorkuzdyň sen. Näme üçin, Kadyr aga? Bergileriňi nagt ber diýen bolsaň, işimiz gaýdýardy. Hiç kimde onça pul ýog-a. Her günümiz aýyň aýagyna çenli nädip ýetirkäk diýip geçirýäs. Men gönimi aýdaýyn, depderi ýyrtyp adamlaň ynamyna giräýendirin öýdýänsiň welin, men aldanmaryn. Şu zatlaň aňyrsynda bir zat bar bolaýsa, ýadyňdan çykarma, iki elim ýakaňda bolar. Bular kim-aý? Ulaglaryna seretseň-ä uly adamlara meňzeýär. Baý adamlar. Olaň näme işleri barka bu ýerde? Häzir belli bor, Kadyr aga, häzir belli bor. Gadyrly Sur obasynyň adamlary! Men Sedat Soýkan. Hany kagyzlary ber. Size öýleňňiz, ýerleňňiz barada aýtjak zatlam bar. Kadyr Deren, ýeriň 40 göterimi meňki. Ahmet Akçan, ýeriň 25 göterimi seňki. Galany meňki. Äşegül Serin, ýeriň 30 göterimi seňki, galany meňki. Entek ine şu bukjada her öýe degişli ellä golaý resminama bar. Häzir size bir ylalaşyk teklip etjek. Eliňizdäki paýnamalar üçin size pul töläp biljek. Eger paýnamalaryňyzy maňa satsaňyz. Ýok, eger satmasaňyz, bu işden görjek bähbidiňiz bolmaz. Men şu ýerde ullakan fabrik gurjak. Ýa-ha şu işden peýda görersiňiz, ýa-da öýleňiz elden gider. Ikiden biri. Aýdanlaryma düşündiňizmi? Halypa, bu kanuna ters gelýär. Eger bu ýerleň resminamalary sende bolýan bolsa, onda diýmek, bizi aldapdyrlar-da. Saňa bir inedördül metr ýerem satman, öz hukugymy goraryn. Hany, ýok bol! Git şu ýerden! Men-ä satýan. Elimdäki bar zadymy ýitirenimden peýda görenim ýagşy. Pulumam alaryn, islänimi ederin. Ýer meňki. Hiç zadam satmarsyň. Satjak däl. Sen garakçymy? Gelip bizi öýümizden, ýerimizden kowaryn öýdýäňmi? Satamzok. Hiç haçan satmarsam. Al. Siz ýene bir gezek gowuja pikirleniň. Men garaşaryn. Ýek özükä tutuň muny. Gaýdyp beýdip köp gürlemesin. Bolýa hojaýyn. Isleseň, seni öýüňe taşlaýyn. Men mekdepden çagalary alyp gaýtmaly. Sen gidiber. Ertir görüşeris. Ertir hemme zat başgaça bolar, Merjen. Hiç wagt seň göwnüňe degmen. Durmuşa çykmaga razylyk berenligiň üçin ökünmersiň. Görüşeris. Gaýdybam köpbilmişlik ediji bolma, garry köpek, düşündiňmi? Kadyr aga! Dur Salyh, etjek bolýan kömegiň öz nebsiň üçinmi ýa Allaň razylygy üçinmi? Allaň razylygy üçin kömek etjek bolýan. Niýetiň gowy, emma welin käwagt suwlaň durlanmagy üçin ilki olar bulanmaly bolýarlar. Diliňe bek bolgun! Düşünmeýän zadym şu ýerleň resminama meselesini nähili oňarypdyrlar? Göz görtele kanuny bozýalar. Olar hakyky garakçylar. Garakçyň ady Sedat Soýkan. Näme? Sedat, Sedat Soýkan. Sedat Soýkanmy? Hawa, näme boldy? Sen ony tanaýamyň? Onsoň kim ol bagtly gyz? Merjen Demir. Dört ýyl bäri bir synpda okaýas. Bä, gaty oňat. Aklawjy boljak-da onda, hä? Biziň işlerimiz bilenem meşgullanar onda. Öýlenmegiňe razy-da onda. Meň üçin esasy zat seň bagtly bolmagyň, oglum. Ýöne ilki oň maşgalasy özi bilen tanyşmagym gerek. Men soňky sözümi şondan soň aýdaryn. Merjen kakasynyň ýanynda ýaşaýar. Ejesi ir ýogalypdyr. Özi garyp maşgaladan. Garyp diýdiňmi? Güzel suwda hütdüjek jaýda ýaşaýarlar. Kakasynyň ady Kadyr. Merjen garybam bolsa, gaty zehinli. Ýüregi päk. Kaka, gaýrat et. Özüň dämi, seň bagtly bolmagyň meň üçin esasy zat diýýän. Akyn, meň täze fabrigimi Gözelsuw obasynda gurjak bolýanymy sen bilýämiň? Ýok kaka. Onda bilip goý. Öýlenjek bolýan gyzyň kakasy bilen tanyşdym. Ýöne bu tanyşlyk meni begendirmedi. Biz bir-birimiziň göwnümize degdik. Ýöne muň sebäpkäri men däl. Gyzyň kakasy Kadyr. Ol kanuna garşy çykýar. Oňa pul teklip etdim. Ýöne ol almady. Gürleşeli diýdim, etmedi. Onsoňam ol medeniýetli adamam däl. Maňa topuldy. Menem nalaç goranmaly boldum. Ýöne ynansaň kaka Merjen oň ýaly däl. Maňa ynanaý. Bolýa. Saňa bir mümkinçilik berjek. Eger gyzy yryp bilseň, men pikirimi üýtgedip bilerin. Maňa düşünýäniň üçin köp sag bol. Seni utandyrmaryn, görersiň. Ýagdaýlaryň oňat dälmi, kaka jan? Isleseň bu gün gitmäýin. Ýanyňda galaýyn. Oň ýaly zat bolmaz, gyzym. Synagyň bar ahyry. Bolanda näme? Men belli karara geldim. Basym işe durjak. Okuwa gitjek gel. Geçdigi bolsun, Kadyr aga. Gaty görme, kömege gelip bilmedik. Hiç kim hiç zat eşitmändir, Salyh. Elbetde bir bähbitli tarapy bardyr-da. Hä, gyzym bilen tanyşdyraýyn seni. Merjen, şu ýyl aklawjy bolmaly, nesip bolsa. Bolubilýä. Diýmek, hukuk ugrundan-da. Beýle bolsa şu ýer meselesinem barlasaňyz gowy bordy. Äşegülem biz bilen gitmekçidi, gijä galýa. Gijä galýa. Bolýa, onda biz gideli. Ýör. Beýdip şumjaryp oturma. Özüň günäkär. Näme üçin öýi satjak gelýäň? Satman näme etjek? Beýdip maňa mölerip seretme. Häzir seni dabanyň aşagyna salyp mynjyradýan. Saňa diýän. Saňa diýdim men saňa. Şu öýde men gepimi gögerderin. Men näme diýsem şolam bolar. Şu öýi satarsyň. Näme üçin sataýyn? Ahlaksyzlyk et diýip sataýynmy? Humar oýna diýipmi? Ýa öýsüz gal diýip sataýynmy? Gap sesiňi. Gowusy gürleme. Sen meni däliretdiň. Maňa ýeke çaga dogrup bermediň. Maňa garşy çykyp meni günäkärleýäňmi? Çaga bolaryny özüň isläňok. Ony nirden bilýäň? Ýekeje gezek lukmana gitdiňmi? Gitmediň. Belki özüň ýarawsyzsyň? Men şu adamyň ýagdaýyna-da gynanýan. Özüne bir nebsim agyrýa, aýalyna-da gyýylýan. Olaň hiç oňşuklary ýok. Ertiriňiz haýyr. Ertiriňiz haýyr. Näl boldy Kadyr aga? Pikirlendiňmi, satjakmy ýeriňi? Satjak däl. Onsoňam oň saňa näme dahyly bar? Men-ä saňa gowusy bolsun diýen. Paýnamalaryň köp bölegi Sedat begde. Ol işde bir pyssy-pujurlyk bar. Hiç kimiň habary bolman nädip paýnamalary satyn alyp bilýär o? Merjen barlar. Hökman bir uç tapar. Ana şondan soň gürlemek gezegi bize-de ýeter. Beýle ynamly gürleme. Olar gaty uly adamlar. Olar bilen ýaka tutuşmaga seň güýjüň ýetmez. Merjene göwniýetmezçilik etme, Ferit. Allaň razylygy bilen ol bu meseläň hötdesinden geler. Men mollum diýen zadyny aýdýan. Salowmaleýkim. Salam, salam. Seret, ynha şu ýerde hemmesi ýazylandyr. Seret, barysy ýazylypdyr. Merjen! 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 Merjen, näme bolýar saňa? Kakaňdan sorap göräý. Bu näme diýdigiň? Öýlerimizi zor bilen aljak bolýan. Kakam adamlaryna urduran Sedat Soýkan dälmi? Seň kakaň dälmi? Gidip şondan sora. Biderek zat aýtma, Merjen. Kakam oňa kömek etjek bolup, pul hödürläpdir. Kakaň bolsa, öz medeniýetsizligini görkezip, kakama topulypdyr. Düşünýäňmi? Sen medeniýet diýip garakçylyga düşünýän bolsaň gaty görme. Meň kakam garakçy däl. Ol hakyny talap edýä. Dogry zat aýdýa. Ol adalatyň tarapdary. Oň zorluk güýç ulanmasy bolmaz. Ýalňyş, ýalňyş Merjen, ýalňyş. Kakamy nähak aýyplaýaň. Meň pikirimçe seň özüň nähak zatlar aýdýaň Akyn. Gözüňi giňräk açyp kakaň nähili adamdygyny gör. Münýän ulagynyň jübüsindäki pulluň nireden gelýänine seret. Öte geçýäň. Alada etme. Seni birahat etmen. Men gaýdyp seň üçin ýok. Merjen, aspirantura synagyndan geçipsiň, özem birinji ýerde. Sen bir gitseň, gaýdyp Türkiýä gelmersiň, berekella. Sag bol. Pejiň üstünem süpür diýdim. Bir barmak gum ýatyr oň üstünde. Aýnalaram dineýin, onsoň derrew süpürerin Melihat daýza. Gaty haýal işleýäň. Bir iş üçin bir sagat eglenýäň, ýatylýan jaýy bolduňmy? Boldum Melihat daýza. Haýal gopýaň, haýal gopýaň. Eý, Hudaý! Haý, ýüzi gara, utançsyz diýsänim. Näme boldy, Melihat daýza? Ýene-de näme boldy diýip soraýar-a, derrew ogurlan zatlaryňy yzyna ber. Ýöne Melihat daýza diýýäniňiz näme, men hiç zat ogurlamok. Üstesine ýalan sözleýär-ä, utançsyz ýalançy. Men ogry däl. Ömrümde hiç kimiň zadyna gözümiň gyýtagynam aýlamok. Ýalňyşýaňyz. Heý, ogry! Maňa sag bol aýt, men polisiýany çagyrjak däl. Ýok bol öýümden. Çyk, ýok bol! Merjen. Merjen. Men Ýeri indi näme ederis? Men seni söýýän, senem meni söýýäň. Ýöne bile ýaşap bilmeris. Bu mümkin däl. Näme üçin? Eýse düýn bir maşgala bolup ýaşamagy arzuw etmedikmi Hawa. näme? Bagyşla, ýöne men Soýkanlaň maşgalasynyň agzasy bolmak islämok. Eşidýäňmi? Men ejeme söz beripdim. Ahyrky deminde men oňa nämä durýanam bolsa, dogry ýoldan aýrylmajagyma söz beripdim. Sözümde tapylmak üçin senden geçmelem bolsa taýyn. Eger sen bu meselede ýalňyşýan bolsaň näme? Enşalla ýalňyşýanym men bolaryn. Jigileňiz bilen paýlaşyň. Bolýamy? Bolýa. Hany onda? Bu gyz näme üçin ir geldikä? Gowulykdyr-da hernä. Näme boldy, Patma gyzym? Bir zat diýdipdir welin, maňa ogry diýdi. Kowdy meni, agzyna geleninem diýdi. Puldar adamlara düşünmek nähili kyn. Käte pulumyň ýoklugyna begenýänem men-ä. Kadyr aga senem gynanmasana. Patma dogan, hernä düýbi düz bolar. Dogry aýdýaň Salyh aga. Oglumyň aýagyny bejertmek üçin pul ýygnaýadym, indi niçik bolarka, nireden taparyn onça puly? Sabyrly bol gyzym, Alla beýikdir. Bolmasa şu adama diýýän paýnamalaryny sataýsak nähili bor? Şo puly alyp bilsem, belki oglumyň aýagyny bejertip bilerin. Patma dogan, ýene biraz sabyr et. Ýene birazrak garaş. Almany göge gözüň ýere düşýänçä ýa pelek. Gaty ir geldim, çagalary alyp gaýtjakdym. Merjen alyp geler çagalary, sen alada galma. Eý, Hudaý, çagalar! Kagan nirede, çagalar? Bilemzok, ol awtobusa münmedi. O nähili münmedi? Biz garaşdyk, ýöne o gelmedi. Kagan! Salyh aga! Näme boldy, Patma dogan? Kagan awtobusa münmändir. Nirededigem belli däl. Ol nirede? Salyh aga, nirede ol? Köşeş hany, Allaň rugsady bilen ony taparys. Hany ýör gideli. Bolýar. Eje jan! Eje! Eje jan! Eje! Eje jan! Eje! Eje! Oglum, ýeke dikrarym, jan oglum, janym oglum, janam. Eje, aýagym gaty agyrdy. Boldy oglum, indi hemmesi geçdi. Indi sizi okuwa özüm gatnatjak. Mundan beýläk kösenmersiňiz. Hany gel Kagan. Ýalňyşan ýerim çagalar men alyp gaýtmalydym. Patmaň gitmeýänini nireden biljek? Sedat Soýkan barada bir topar maglumat tapdym. Gurluşyk edýän iki ýerinde-de käbir bulam-bujarlyk bar eken. Resminamalaň bir topary köne elipbiýde bolansoň, düşünip bilmedim. Ertir şoňa düşünýän adam gözlejek. Men ony hökman taparyn. Merjen. Näme, kaka? Synagyň netijesi belli boldumy? Geçipdirin. Berekella, gyzym. Men geçjegiňi bilýädim. Hukukçy alym bolarsyň. Ejeň eşden bolsa gaty begenerdi. Gyzym daşary döwlete gidýä. O ýerde okar. Üstesine talyp hakynam alar. Kaka, wagtyndan öň begenmäli. Gitjek gel. Wiý, o näme üçin? Basym işe durjak. Onsuzam diňe talyp haky bilen o ýerlerde oňup bilmen. Çykdaýjy köp bolar, boş wagtymam ýok. Derrew işe başlajak. Bolýa-la kaka, gitjek gel. Merjen, eger ýeri ol adama satsak, bir hili gowy bolaýjak ýaly. Oň beren puly bilen sen okuwyňy dowam edersiň. Şu wagt ullakan mümkinçilik şu. Ýok kaka. Kyn güne düşdük diýip ol adamyň diýeni bilen bolmaly däl. Men belli bir karara geldim. Aspiranturada okajak gel. Senem mundan beýläk bu zatlar barada pikir etme. Beýdip kitap okap çaga dogrulanok Äşegül hanym. Keýwany, öýi satmaga razy bol. Pulumyzy alyp dessine hassahana gideris. Belki bir wagt bizem çagalarymyza guwanarys, hä? Nähili pikir edýäň? Bolmaz, Ferit. Näme üçin bolmaz? Bir adam gapyrjak ýaly öýümize ummasyz pul berýär. Näme zerur etmiş muň? Kadyr agaň aýdanlaryny eşitdiňmi? Bir ýerden gelen adam biziň öýümize eýe çykjak bolýar. Kadyr aga juda köp bilýär. Oň şol harabasyna Sedat begden başga kim pul berer öýdýäň, hä? Kim pul berer? On ýaly zatlara aklym çatanok. Ýöne Kadyr aga bir zat diýen bolsa hökman dogrudyr. Aýdyberiň. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Men Sedat Soýkany göräýjekdim. O şu ýerde ýaşaýamy? Hawa. Kim geldi diýip aýdaýyn. Kadyr. Kadyr Deren diýäýiň. Giriberiň içerik. Ýok, men şu ýerde garaşaýyn. Men gürleşip gitjek. Bolýa. Eýgilikmi? Seni haýsy şemal bu ýerlere getirdi? Öýi saňa satmaly diýen netijä geldim. Ol kagyza ýazylan bahadan. Seret-le muňa. Hernä oň bolsun-da, seň kelläň ýerindemi özi? O gezeg-ä garşy çykýadyň. Näme, badyň alan zat boldumy ýa? Ýa puluň ýysyny alaýdyňmy? Merjen üçin, oň okuwy üçin satjak. Bolmasa men bu ýere gelmezdim. Häzirem almakçymyň, sen şony aýt. Aljak, häzirem aljakdan? Elbetde, dagy näme? Bolýa onda. Haçan başlaly satuw işlerine? Maňa pul gyssagly gerek. Gyzym okuw puluny eýýäm bermeli. Gowy zady sen wagtynda geldiň. Sen puluňy alarsyň. Kadir baba. Kadir aga. Salyh oglum. Entegem dükany ýapaňokmy? Birki sany etmeli işim bar. Töweregi arassalajak zatlaň sanawyny etmeli. Daňa çenli bu ýerde bomkam diýýän. Ýer bolýa. Agam. Bir zada alada edýäňiz. Sen sorama. Men bir iş etdim welin, gowy etdimmi, erbet etdimmi bilemok. Näme boldy? Men öýi şol adama satdym. Gyzymyň okamagy, özüne laýyk orna ýetmegi meň üçin hemme zatdanam wajyp. Onsoň men garşy çykyp bilmedim, Salyh. Men başarmadym. Haýyrlysy borly, Kadyr aga. Sen gynanma. Men utanýan. Gaty utanýan. Öz gulagym bilen eşitdim, Äşegül. Kadyr aga-da öýüni satýar. Çynymy aýdýan, ýaňja dükança gürrüň berip durdy, gidip gürleşipdir Sedat beg bilen. Çynyňy aýdýaňmy, Ferit? Diňe biz samsyk bolup galarys. Hemme kişi satyp puluny alar, biz bolsa agzymyzy öweldip galarys. Soň bolsa öýdenem çykararlar. Ýeke teňňe-de pul bermezler. Äşegül, keýwany, gel, eňek diräp durma, jaýy sataly, gel. Bilmedim-de. Eý-waý, entegem Kadyr aga diýip dursuň-da. Ol jaýyny satdy, düşüneňokmy şoňa? Meň aýdýanyma düşünýäňmi sen? Onsoňam men bärde garantga däl. Sataly diýdimmi, sataly, gutardy. Pulumyzy alyp hassahana gideris. Ogul bäbekmi, gyz bäbekmi, haýsy bolsa-da tapawudy ýok. Bolýamy? Meň diýenime düşünýäňmi sen? Düşünýäňmi? Bolýa. Hälden şeý diý-dä. Äriň sözüne gulak assaň ýalňyşmarsyň. Eje, aýagym. Eje. Gaty agyrýa, eje. Oglum. Eje, aýagym erbet agyrýa, eje. Ejeň ýanyňda. Eje, aýagym erbet agyrýa. Eý Allajan. Ahmet, oň gyzgyn galypdyr, derrew hassahana äkideli. Eý Hudaý, näme etsekkäk? Ýanymda taksa berer ýaly pulum-a ýok. Men gidip Kadyr agadan soraýyn, belki onda bardyr. Tizräk bol. Eje. Bolýa oglum. Bolýa oglum. Eje. Eýgilikmi, Ahmet gardaş, näme boldy? Kagan ýaranok. Derrew hassahana äkitmeli weli. Äkideli-le onda. Sag bol. Eý Hudaý. Köp eglendiler-le. Näme edýärlerkä içerde? Dur hany. Merak et. Gaýgy etmäň, agyrysy galdy. Ýöne häzirlikçe. Hudaýa şükür. Ogluňyzyň aýagy bilen baglanyşykly uly keseliň bardygyny bilýärdiňiz näme? Hawa, lukman, bilýärdik. Iň soňky gezek haçan barlatdyňyz? Oň ýagdaýy gowy däl. O nähili gowy däl? Gyssagly bejermesek, soň aýagy düzelmez. Ogluňyzyň aýagy maýyp bolup galar. Agyrysam artar. Meň pikirimçe wagt ýitirmeli däl. Tijelmek gerek. Ahmet näme ederis? Nirden pul taparys? Satarys. Näme? Jaýymyzy satarys. Puluny-da oglumyzyň aýagyny bejerderis. Başga çäre ýok. Bolýa onda, sag bol gyzym. Ertiriňiz haýyrly adamlar. Bolýa sag bol kaka. Nahar taýardyr. Şu gün sapagym giç gutarýa. Obada ilkinji öý satyldy. Paýnamalaryny satan biri tapyldy. Kimdigini bilesiňiz gelýämi? Bu adamyň bu zatlardan näme peýdasy barka? Näme üçin adamlary öjükdirjek bolýa? Ilki bolup Kadyr agaňyz satdy. Hany gürrüň bersene Kadyr aga. Düýn gije Sedat Soýkana meň paýnamamy satyn al diýip ýalbarmadyňmy? Soňam ony gara şaýa satmadyňmy? Ferit! Bes et! Saňa näme-aý, sen kim? Salyh! Degme oňa. Hawa, satdym. Ýagdaýym agyrdy. Şoň üçinem satdym. Men barada islän zadyňyzy pikir edip bilersiňiz. Ýöne Alla bilýändir. Men mejbur boldum. Sen hiç zada mejbur dälsiň, kaka. Gynanma. Dogrumyka öýdýändim welin ýalňyş edäýdimmikäm? Merjen? Salam. Merjen. Merjen. Seň henizem şo bolşuňmy? Seret, jaý satmaga kakaňam razy. Düýn gelip kakam bilen gürleşdi. Gürrüňlerini diňledim, jaý satjak diýdi. Meni aspiranturada okatmak üçin satmaga mejbur bolupdyr. Ýöne men basym kakaň ýanyna baryp şertnamany bozýanlygymy aýtjak. Sen menden öýkelemesene, Merjen. Sen nähili söýýänimi göreňokmy? Akyn, nädip şu ýagdaýy kabul edip bilşiňe aklym çatanok. Kakaň adamlaň çykgynsyz ýagdaýlaryndan peýdalanýa. Aýtsana, men oňa nädip hormat goýaýyn? Nädip oňa gelin bolaýyn, aýtsana maňa? Ýalňyşýaň. Kakam adamlara kömek edýär. Olara kyn ýagdaýda kömek edýär. Şo bir wagtda-da işini ýöredýär. Zorluk bilen adamlaň öýüni elinden almaga synanyşmak haçandan bäri işe öwrüldi? Sapaga barjak dälmi? Ýok. Eý, Hudaý! Tüwi gutaraýypdyr öýtýän. Täzeräk alypdym-a, nirde goýdumkam? Salyh aga, bir azajyk tüwi bersene. Bolýa, bolýa, bereýin. Saňa näçeräk tüw gerek Däşöwül? Salyh aga, Feridi görmediňmi? Aşakdaky çaýhana gitdimikä diýýän. Men tüwini gaýdyşyn alaýaryn. Doganym, men Feridi gözleýän welin. Ferit şu ýerde arka tarapda. Sag boluň. Bolýa. Siz gaýgy etmäň, hemme zat ugruna Sedat beg. Öňki melimiz ýuwaş-ýuwaşdan ýola barýar. Olar onda ýuwaş-ýuwaşdan ýola gelip başlarlar. Çagalar näse bir maşgala bar diýip gürrüň beripdim-ä, ana şolam satmaga razy bolupdyr. Örän oňat. Iki-üç sanysy bor diýse, galany aňsat-la. Soň olaram sen yrarsyň. Menem seni boş goýman. Sedat beg, men jaý satamsoň, şo pula tigir satýan dükan açaýsam diýýän. Aýalymam oba, ejemiň ýanyna iberjek. Söwda başlajak. Sizem maňa kömek edersiňiz-dä? Wiý, elbetde kömek ederin, etmesem bolmaz-a. Bolýa onda, sag bol. Sag boluň. Ýaltalygyň, ikiýüzlügiňi az görüp, indem obaň bilen ýaşaýan adamlaň ýeňsesinden pyssy-pujurlyk edýäňmi? Meň bärdedigimi saňa kim aýtdy, ä? Kim aýdany näme? Aýdan adam oňardy. Pul üçin ýeňsämizden içalyçylyk edýäňmi? Bäş şaý üçin ol adamyň öňünde ýallaklap duranyňy gördüm. Sen meň bilen nähili gürleşýäň, ä? Maňa seret, ýekeje adama dil ýaraýsaň edip öldürin, düşündiňmi? Aýtjak. Sen ol adam üçin işleýäniňi hemmelere aýdaryn. Jaýam satmarsyň, satmarsyň! Hany şo jaý satylmanam bir görsün. Onsoň meň oýnumy görersiň sen. Elleň şel açsyn, Ferit. Ýör öýe. Tur öýe diýýän men saňa. Men gelýänçä daşaryk çykaýma düşündiňmi? Maňa düşündiňmi? Tur. Nähili ýagdaýlaň guzym, agyrýamy? Azajyk. Eje, meň içim gysýa. Agyrym haçan aýrylarka? Men haçan beýleki çagalar ýaly bolaryn, hä? Basym oglum, ynha basym. Hany şu jaýymyzy satyp pulumyzy bir alaly. Äşegül, näme boldy ýüzüňe? Ferit urdy. Näme üçin? Näme üçin bor öýdýäň? Ol Sedat Soýkanyň ýanyna baryp, obaň ýagdaýyny şugullaýar. Kimiň ýagdaýynyň kyn, kimiň jaýynyň näçä satyljak diýip, menem şony eşitdim. Näme üçin beýdýäň diýip gaharlanýan welin, ýelmäp goýberdi. Eý Alla! Rugsat berseň, birki gün sizde bolaýaýyn. Näme etjegimi pikirlenerin. Boluber. Ahyrsoňy jaýymyz elimizden gitjek bolup dur. Sizem satjak bolýaňyzmy? Başga çäre galmady. Kagany operasiýa etdirjek bolýas. Agşamyňyz haýyr Salyh aga. Agşamyň haýyr. Sen gelmeseňem bordy, Merjen. Çagalary özüm äkiderdim-dä. Ol gün yzly-yzyna bişowluk boldy. Şoň üçin aýlanaýyn diýäýdim-dä. Barlag nähili gidýä? Umyt ýok. Saňa bir köneden baş çykýan tanşymyň salgysyny bereýin. Şo ýere git. Belki ol elindäki resminamalaryň çeşmesi barada saňa käbir zatlary aýdyp biler. Häzir gidip bilerinmi? Islän wagtyň gidip bilersiň. Oň ýaly bolsa derrew salgysyny beräýiň. Gündiziňiz haýyrly bolsun. Gündiziňiz haýyrly bolsun gyzym. Näme gerekdi? Meni Salyh Demir iberdi. Siz bilen käbir resminamalar barada maslahatlaşasym gelýärdi. Hoş geldiň. Gel şu ýere geçäý. Elimde käbir köne resminamalar bar. Hany göreli. Elimizden bir zat gelse. Bi döwlet gaznasyna degişli. Sapaklarda geçipdik. Meň bilşime görä, döwlet gaznasy ýurduň ilatyna kömek etmek üçin döredilen bolmaly. Gaty dogry aýdýaň. Bi resminamada ýer barada gürrüň edilýär. Ol mundan 90 ýyl öň jemgyýete bagyş edilipdir. Haýyr-sogap üçin bagyş edilen ýer satylmaga-da, satyn alynmaga-da degişli däl. Onda bu ýerde jaý salnypdyr. Onsoňam bir adam bu ýeri satyn aldym diýýär. Bular, bular nähili bolýar? Kim bu ýere hakym bar diýýän bolsa ýalňyşýar. Bu ýer bir adam tarapyndan okuw jaýlary, metjit, hassahana gurulsyn diýip haýyr-sahawada bagyşlanypdyr. Eger şo ýerde şol ymaratlar gurulmasa, onda şo ýer hiç kime degişli bolmaýar. Onda bu gazna elrmok bolar. Muň bolsa jogapkärçiligi gaty agyrdyr. Köpçüligiň zadyny öz hasabyňa geçirmek bolýar. Düşünýän. Sag boluň. Sag bol. Alla ýaryň bolsun. Haýyrly işler. Armaň-da. Bar boluň. Men Kadyr Dereni gözleýän, tanaýaňyzmy? Kadyr aganymy? Şu ýerde garaşyň, häzir men çagyraýyn ony. Senmi meni gözleýän ýagşy ýigit? Merhaba. Salowmaleýkim. Waleýkim. Men Akyn Soýkan. Hawa, näme gerekdi? Men gyzyňyzy Men gyzyňyz barada gürleşmekçidim. Sen Merjeni nireden tanaýaň? Menem hukuk bölüminde okaýan. Eý Alla, bu nähili beýle bolýa? Men Merjeni tapyp, oň bilen hökman gürleşmeli. Gaýrat edip, maňa kömek ediň. Kakam bilen araňyzdaky düşünişmezligiň geçenligi üçin. Hany dur ýagşy ýigit. Men kakaň bilen hiç bir meselede ylalaşamok. Ýöne paýnamany satdyňyz-a? Mejbur boldum. Ýöne, ikiňiziň araňyzdaky duşmançylyk zerarly men Merjeni ýitirýän. Meni diňle, ýagşy ýigit. Merjen nämäň dogry, nämäň ýalňyşdygyny saýgaryp bilýän gyz. O bir zady ýüregine düwen bolsa, Alladan başga hiç kim ony ýolundan dönderip bilmez. Bakar mısın? Birje munt. Hawa, ýagşy ýigit. Merjen nirden tapyp bilerkäm aýtsaňyzlaň. Bir ýere degişli resmi kagyzlary derňemek üçin köneden habarly adamyň ýanyna Köneden gitdi. sowatly adamyka? Kolay Ussaga arma görüň. Bar bol. Men bir gyzy gözleýän. Ady Merjen. Aklawjy bolmaly. Siziň ýanyňyza gaýtdy diýdiler. Hä, geleniň gowy bolaýdy oglum. Seret, ol şuny şu ýerde galdyrypdyr, gaty gymmatly resminama. Gowy sakla, gören wagtyň berersiň. Bolýa, bolýa, zaýalaman. Ýöne, bu resminamaň nämesi gymmatly? Bu döwlet gaznasyna degişli resminama. Häzir oň çäginde bir giden jaý gurlan. Gyzyň gürrüň bermegine görä, hatda bir fabrik gurmak meýilleşdirýän ýeriň Aslynda döwlet gaznasyna degişliligini subut edýän resminama. Wah, adamlar şu sebäpli bir topar zatlaryny ýitirerler, ýöne ýitirjek zatlary o dünýäde gazanjaklarynyň ýanynda hiç zada. Nädip beýle ynamly gürläp bilýäňiz? Gaty köp duş gelýän galplygyň bir görnüşi bi. Biziň şäherimizde häzir birnäçe gektarlyk ýerde jaýlar, fabrikalar bar. Bu ýalňyşdyr. Bir säwlik bolandyr. Degişli edaralara çykylan ýagdaýynda bu ýerlerde maksada laýyk mekdepler salnyp bilner. Onsoň Serdar Soýkan bir kerpijem goýup bilmez. Çagalar üçin mekdebem salyp bilersiňiz. Ýok, ýok, bolmaz, bu bolmaz. Satalyň bu ýeri, bu ýeri satalyň. Satalyň. Merjen, men özüme teklip edilen puly kabul edäýmeli. Kagany operasiýa etdirmeli. Bu okuwdanam zerur-a. Onsoň gazna bize pul berermi? Men oba gaýdýan. Merjen, meň-ä işim ýok. Merjen, gyzym, men paýnamalymy seň okuwyňy dowam etmegiň üçin satdym. Ýöne bu kanuna ters gelýär. Bu ýerler siziňki däl, düşüneňzokmy? Sedat Soýkan bu ýerleri bikanun eýeleýär. Sizem bu ýerde bikanun ýaşaýaňyz. Şu ýerde ýaşasaňyz bikanun ýaşaýanlaň hataryna goşulýaňyz. Beýle bolsa näme üçin öň bu ýerleri bize satypdyrlar? Aslynda galplyk edilipdir. Bu ýerleri öňde-soňda alarlar. Size diňe sähelçe paý berler. Soňam bu ýerlerde jaý gurup öz eýeçiligini alarlar. Pullary alansoň kim kanuna seredýär, hä? Size sesiňiz çykmasyn diýip pul berýärler. Onsoňam galplyk edýän adamyň puluňyzy berjegine nädip ynanjak? Hawa, dogry. Nähili bolýar-aý bi? Bu ýerler onda biziň hakymyz Merjen ýok dogry bolýar-da, aýdýar. şeýlemi? O nähili beýle bolýar? Bu ýerlere indi biziň hakymyz ýok-da onda. Siz näme düşüneňzokmy? Siz özgäň hakyny iýýäňiz. Muň hasabyny Allaň öňünde nädip berjek? Biz bu ýeri Sedat Soýkana satamyzsoň, bu ýerde islese fabrik gursun, islese haýyr-sogaba bagyşlasyn, bize näme? Biz diňe pulumyzy bilýäs, galan zat bilen işimiz ýok. Kakam maňa ýalan sözlemez. Ýekeje şaýam beräýmäň. Näme isleseňiz berýäs diýiň. Ýöne soň ol paýnamalaň düýbi boş çykar. Bolmasa gaty zyýana galarys. Bu nadanlary aldatmaly bor. Özlerinden görsünler, şeýle dämi? Hany göreli. Gel oglum. Gel oglum. Merjen sen kanuna ters işler edýändigiňi aýdypdy, adamlary aldaýandygyňy gürrüň beripdi. Ýöne men oňa ynanmadym. Meň bilen okuwda öwrenen bolgusyz diliňde gürleşme. Kim diýipdir kanuna ters iş edýän diýip? Aklymdan peýdalanýan men, aklymdan. Senem gowja pikirlenip, şo gyzy ýadyňdan çykarsaň gowy bordy. Bu pikiriňi goýbolsun et, kaka. Bu ýerler seňki däl. O ýer döwlet gaznasyna degişli. Sen näme diýýäniňi bilýämiň, Akyn? Kim gaznany hasaba alýar? Men ol taslama pul goýdum, pul! Pul! Pul, düşündiňmi? Ol adamlara söz beren pullaryňy tölemejek bolýaň-da, şeýlemi? Seň näme işiň? Eý, Hudaý! Obaň aklawjysy bolduň meň başyma. Bu edýäniň gaty uly kezzapçylyk. Kakam bolmadyk bolsaň mundan has agyr sözler eşiderdiň. Arman kakam bolaýýaň. Dil bir öl ýere biten zat, körpe beg. Daşaryk çykyp, meň alyp beren ulagym bilen gompurmana oňarýaň. Al. Ynha şular ulag hemem jaýyň açarlary. Nahak ýerden gazanan malyň-mülküň bilen ýaýnap ýaşa. Men gaýdyp gelmen. O nähili beýle, sen öýe geljek dämi? Geljek gel. Gelersiň eşegiň biri. Garyplyga näçe gün çydaýarkaň? Mal eýesi, mülk eýesi, hany munuň ilk eýesi? Malam ýalan, mülkem ýalan, bar senem bir mütdet güýmen. Mala-mülke magrur bolma, diýme bamy meniň kibi, Ters tarapdan şemal öwsüp, sowrar bil, harman kibi. Dünýä malyna tamakin bolanyň tersden öwsen tupana uçrap harap bolmagy ikuçsuz ýaly. Adam öz belasyny öz eli bilen taýýarlaýar. Maňa üns beriň. Bir zat aýtjak. Akyn? Bu ýerde näme işläp ýörsüň? Sen hak aýdýan ekeniň, Merjen. Kakam bu ýerleri bikanun eýelejek bolýar. Size söz beren zatlarynyň bary ýalan. Ol ýeke şaýam tölemekçi däl, jaýyňyzy eliňizden aljak bolýar. Bu ýerler alyp-satyp bolmaýan ýerler. Gaznanyň ýeri. Hiç kimiňkem däl. Kakam bu zatlary bilmez öýdüp sizi aldaýar. Ol size ýeke şaýam bermekçi däl. Muny olara-da düşündirip bilermiň? Meň adym Akyn Soýkan. Sedat Soýkanyň ogly. Size aýtjak zadym bar. Kakama ynanmaň. Ol size ýalan sözleýär. Ýalan sözleýär. Eger sen ýalan sözleýän bolaýsaň näme? Şuny hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Mallaryňyz sizi jennete äkitjek ylahy bir söwda öwrülip biler. Siz belli bir karara gelseňiz bolýar. Birki günlük kömek etjek tütjar bilen ediljek söwdany saýlaýaňyzmy ýa-da hiç kimiň zyýan çekmejek ebedilik söwdany? Haýsy birini? Akyn? Sen bu ýerde näme işleýäň? Seň pyssy-pyjurlyklygyň barada gürrüň berýän. Ynha, isleýän zadyňyz şu ýerde. Hemmäňize gerekli zat şu ýerde. Meň adamlam resmi kagyzlary taýynladylar. Paýnamalaryňyzy meň. adama geçiriň-de, ömür görmedik puluňyzy gazanyň. Bu ýer gaznaň ýeri. Seňki däl. Häzirlikçe meňki däl. Ýöne basym bolar, aklawjy hanym. Onsoňam ilki bilen ýeri kakaň satdy. Özümiňki däl zady men satyp bilmen. Edýän zadyňyz özgäň hakyny iýmekden başga zat däl. Sabyr edip oňat işler etmegi dowam etseňiz, özüňiz üçinem gowy dälmi näme? Onsoňam Alla öz ýolundan barýanlary hiç haçan hor etmez. Beýle bolsa onda Kagan näme? Ol indi nädip operasiýa ediler? Men nireden taparyn munça puly? Bu ýerde ýaşaýan adamlar çekýän hupbatlaryndan nädip dynmaly? Şu zatlary heý pikir etdiňmi? Bolýa. Siz bu zatlaryň näme üçin siziň başyňyza düşenini pikir etdiňizmi? Özüňize degişli bolmadyk bir haýyr-sogap isleýän adamyň mätäçlere bagyşlan ýerinde ýaşamagyň kynçylygyny çekýän bolaýmaň siz? Siz zerur zatlary etseňiz, Alla-da oň gaýtargysyny berer. Siz gowy adamlar. Şeýle bolsa, muny täzeden pikir edip görüň. Onsoň ähli zadyň neneňsi ýeňilleşýändigini görersiňiz. Sebäbi Alla Her bir kynçylykdan soň bir ýeňillik berýär. Dogry aýdýaň Salyh aga. Biz öýden göçýäs. Ogurlyk edip bikanun ýaşap çagamyň geljegini gurup biljek däl. Kapıdaki kim Mol Fatma? Patma? Ferit. Men Ferit bilen gürleşeýin. Ayşegül. Äşegül, men puşman edýän. Gaty puşman edýän. Alla şaýat bolsun, gaty puşman edýän. Gaýdyp gaýtalamaryn, söz berýän. Diňe o däl ahyry Ferit. Işiň pişäň gödeklik haramzadalyk. Men şu zatlardan halys irdim halys. Dogry aýdýaň. Dogry aýdýaň, ýöne men düzelerin. Ol adam barada aýdanyň dogry bolup çykdy. Hiç birimize-de ýeke şaý bermek niýetinde-de ýok eken. Käşgä wagtynda men seni diňlän bolsadym. Ýöne gowja sapagam aldym, ynanaý. Ýör öýe gideli, ýör. Gaýdyp seň göwnüňe degsem, seni islän ýeriňe özüm äkiderin. Eje, lukmana haçan gidýäs? Hany iki günden gideris diýýädiň-ä. Ahmet, näme etmeli? Jaýy satmak umydymyzam puç boldy. Nirden pul tapaly? Bilemok, Patma. Alla beýikdir. Elbetde bize bir ýol, bir çäre görkezer-dä. Salam. Häkimlikden geldim. Suwy hasaplaýjy Abzaly görjekdim, ol gulply ekeni. Garaşyň, häzir açary getireýin. Bular bärde eken. Ýok. Patmaň günäsine galdym. Ynha açarlar. Sag boluň. Sizden bir zat soraýyn-da. Gözelsuw obasy bu ýerden daşmy? Arka tarapdaky esasy köçeden aşakda ýerleşýär. Bolýar, sag boluň. Açary häzir getirerin. Oglum, birje minut. Hawa, diňleýän. Patmany tanaýarmyň? Kiçiräk ogly bolmaly, ady Kagan. Elbetde tanaýan, daýza. Nirde ýaşaýarlar, bilýäňizmi? Şu tarapdan ikinji öý. Sag boluň. Sizem sag boluň. Şu ýerde garaşyň. Melihat hanym. Salam gyzym. Içerik girsem bolýamy? Aýak üstünde durup bilemok. Elbetde giriň. Bagyşlarmyň ýa ýok bilmedim. Ýöne saňa bagyşla diýmäge geldim. Seni nahak ýere günäkärläpdirin. Diýeniňe gulak asmandyryn. Gyzyllarym çekmedi eken. Bolýa-la. Hawa, boljak iş boldy. Gaty gynandym. Men uzak wagt ýeke ýaşap gaharjaň bolupdyryn. Bilýäň ahyry. Ilki ýan ýoldaşym, soňam ýaşajyk oglumy ýitiremsoň hemmeler özüme garşy ýaly bolup göründi. Hemmeler maňa erbetlik etjek bolýan ýaly bolup göründi. Ýöne seň maňa kömegiň degdi. Estagfurallah. Ogluň gowulaşmadymy? Ýok. Ony lukmana äkitmediňizmi? Näme diýdiler? Äkitdik. Operasiýa etmeli diýdi. Oňa pulum ýok, ýagdaýymyz ýok. Düşünýän. Alla şypa bersin. Bolýa, onda men turaýyn. Gelip duruň. Eger ýene ýanymda işlemek isleseň, seň üçin gapym hemişe açyk. Sag boluň, Melihat hanym. Sag bol onda. Sag boluň, Melihat hanym. Melihat hanym! Melihat hanym! Bulary ýadyňyzdan çykardyňyz. Ýok. Ýadymdan çykaramok. Olar Kaganyň operasiýasy üçin. Ýetmese ýene-de üstüni ýetirerin gyzym. Ýöne men muny alyp biljek däl. Gaýrat et. Gaýrat et-de al bulary. Ömrümiň ahyrynda bir gezegem bolsa ýagşylyk edesim gelýä. Haýyr işe sebäp bolasym gelýä. Bu meň üçin örän wajyp. Men, men näme diýjegimi bilemok. Köp sag boluň, köp sag boluň. Gideli. Eden barlaglarym netijesinde öýleriňiziň duran ýerlerini enemiň haýyr-sogap üçin berendigini gördüm. Bu öýleriň göçürilmegi, bu ýerlere mynasyp binalaryň gurulmagy hökman. Onda o ýerde ýaşaýan adamlaň başga jaýlara ýerleşdirilmegi üçin bir zatlar edip bilerismi? Çynymy aýdaýyn, bu menem gaty köp pikirlendirdi. Şu döwürde hiç kim siziň eden işleriňizi etmez. Şo sebäpli bu mesele boýunça serişdäni gözden geçirjek. Iň bolmanda umyt bar-da. Ýene birazajyk aňyrrak süýşür. Bolýa agam. Kolay gelsin. Arma görüň, Kadyr aga. Sag bol, Salyh inim. Kolay gelsin. Arma gör, Ferit. Bar bol, Salyh aga. Işä ep-esli azaldypsyňyz öýdýän. Işleýäs öz-ä. Minibüs Indi ulag mundan beýläk seňki. Ýöne sen Menden ýegenime sowgat bolsun. Sag bol, Salyh aga. Armaň-da. Bar boluň. Operasiýa haçan? Öňümizdäki hepde. Oňa çenli doganymkyda bolaýmasak, soňam görübereris-dä. Ýeri onsoň siziň toýuňyz nähili? Öňümizdäki aýyň başynda çakylyk hatyny ibererin. Bütin oba bolup şo ýerde üýşýäs. Işalla. Merjen hanym. Teklibiňize seretdik. Bu adamlar öz aladalaryny etmän tiz karara geldiler. Bizem özümize gelişýän iş etmekçi. Ygtyýarymyzdaky ýerleriň birinde bu adamlar ýaşar ýaly köp orunly jaý gurmakçy. Olar bagtly ýaşar ýaly jaý gurarys. Siz buşlaň. Şu zatlary, galan zatlary soň Elbetde. gürleşeris. Size bir hoş habarym bar. Soňy nähili gowy gutardy. Ilki oňat niýet bilen bagyş edilen ýer baradaky hakykat bir zalym sebäpli äşgär boldy. Ahyrynda bu päk hem arassa adamlar synagdan geçdiler. Saýlamak hukuklaryny haka tarapdar çykmak üçin ulandylar. Bolup geçen zatlary hikmet gözi bilen sereden wagtyň nähili ajaýyp, nähili oňat. Ol hanyma gaty täsir etdi. Ol bu adamlary has oňaýly jaýlarda ýaşar ýaly etmekçi bolýar. Halal ýaşan wagtyň durmuş neneňsi ajaýyp bolýar.